Martymul pragy. Hayrannadır, hayranna. Aşıklar hakışkınna. Hayrannadır, hayranna. Gözler zagif ýylynna. Girýannadır, girýanna. Kılly oňa hak rahmet. Nur tecelli gudrat. Harka geýen Hoca Ahmet. Sayramdadır, sayramda. Yerden çykan agaçlar. Dili senaly guşlar. Subhan söýen derwişler. Döwrannadır, döwranna. Ayıl, aşygym, ayıl. Mecnun bol, halka ýaýyl. Halil ol İsmail. Gurwannadır, gurwanna. Tur dağına duranlar. Nice gayip erenler. Cemalyny görenler. Permannadır, permanna. Dolduran bu dünýäni. Sözlän her du jahany. Külli işin beýany. Gurhannadır, gurhanna. Magtym guli, aç diller. Gulluk kıl, aylar, yıllar. Erte gulluksuz gullar. Armannadır, armanna.